Ve ca'e min aksal medineti raculu yes'a Kale ya kavmi ittebi'ul murselin Şeýdip gürrüň etdukalar şu Antakiýe diýen şäheriň içinde bir musulman adam barmyş. Özi-de täze musulman bolupdyr. Özi-de täze musulman bolupdyr. Özi-de täze musulman bolupdyr. Ylgap, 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 ýortup, ýortup, jany bilen gelipdir. Görse obaň adamlary bir tarap, üç pygamber bir tarap, bular şeýt gürrüňi edip duran. Pygamberler belli bolýar, gürrüň ahyra barypdyr. Näçe wagt bular zähmet çekipdirler, netije almandyrlar. Öň aňyrdäki musulman gelip, döwşüp, haşlap gelipdir. Kale ýa kawmi tebiul murselin. Jan obadaşlam diýipdir. Jan kawmym diýipdir. Şu pygamberleň yzyna düşeýliň diýipdir. Şular sizden kireý dilänak diýipdir. Şular sizden muzd, padaş dilänaklar diýipdir. Özleri-de ak ýolda diýipdir. Indi şu obaň adamsynyň biri täze musulman bolan gelip pygamberler bir tarapda üç pygamber obaň adamsy bir tarapda ara gelip aýdypdyr. Ohm obaň adamlary gygyryşypdyr. Meger sen şulaň yzyna düşýäňizmi diýip. Ohm o bende aýdypdyr, oň adyna Habib diýýärler, Habib. O bende aýdypdyr, ol Habib aýdypdyr, Ve ma liye la a'budu'l-lezî fatarani ve ileyhi turcaun. Näme diýip men Hudaýa ybadat etmäýin diýipdir. Meni ýaradan Allah diýipdir. Ve ma liye la a'budu'l-lezî fatarani. Men näme diýip ybadat etmäýin Hudaýa diýipdir. Meni ýaratdy diýipdir. We ileýhi turjaun. Siz-de hemmäňiz şoňa Hudaýa gaşyn öwrülip barjak diýipdir. Siz näme Hudaýa ybadat etmeýäňiz diýdigi-ha. Özüne aýdýar, olar ders alar ýaly. Sizi ýaradan Hudaýa ybadat ediň diýdigi-de, zereň hakylly adammyş. We ma liye la a'budu'l-lezi fatarani. Meni ýaradan Hudaýa ybadat etmän näme diýipdir? Ohm ol adam ýene kepläpdir. Şu aradäki musulman şol obaly adam. Ettehizu min dunihi aliha. Men Hudaýdan başga bir hudaý tutunsam diýipdir. Biz siziň agaçlaryňyza, daşlaryňyza hudaý diýsem diýipdir. Allah-da maňa azap berse, şolaryň elinden näme geljek diýipdir. Inni izen lefi zalalim mubin. Men Hudaýa hudaý diýmesem, Rabbul alemine sygynmasam diýipdir. Onda men görnüp duran azaşdygym bolar-da diýipdir. Inni âmentu bi rabbikum fesma'un. Ohm aýdypdyr, Eý obamyň adamlary diýipdir. Men Hudaýa iman getirýän, Allahu Rabbul Alemine iman getirýän, gowja eşdiň diýipdir. Ine şu tagaçeli bir obadaşyň aýdan kefi boldy. Obaň adamlary sen-de musulmanmy diýenlerinde, ine şu kepleri aýdypdyr. Şu kepi aýdanda obaň adamlary üýşüp, muny ýumruk bilen, aýaklary bilen depip, urup, öldürip, içegesini çykartdyrlar. We şu ýaňky adam jany çykypdyr. Qila dkhulil janna Qala ya leýte kawmi ya'lemun. Jany çykan boýuna Allah Züljelal aýdypdyr, jany çykdy, dogry jennete gir aga diýipdir. Bi hesap, bi kitap. Özi-de täze musulman bolupdyr. Qila dkhulil janna Kale ýa leýte kawmi ýa'lemun. Qila dkhulil jenne Allah tarapdan aýdylypdyr, dogry jennete gir diýip aýdyldy diýipdir. Ohm jennete girip barýarka aýdypdyr. Kale ýa leýte kawmi ýa'lemun. Haý, şu obamyň adamlary meň jennete girip barýanym görseletdi-da diýipdir. Obaň adamlary meň jennete girip barýanym bilselerdiler-da diýipdir. Haý şolar-da iman getirselerdiler-da diýipdir. Bima gafara li Rabbi, men tamam ömrümde eden günälemi Hudaý Taala geçdi, we ja'alani minel mukramin, meni jenneti adam etdi diýipdir. Bima gafara li Rabbi, pygamberlerden başga günä etmejeg-ä ýok, eden günäleriň hemmesini magfyrata saldy. Qila dkhulil jenne, ine Allaň dogry kelamy. Sen dogry jennete gir diýip aýtdy Hudaý Taala. He, ýa leýte kawmi ýa'lemun, şu obamyň adamlary bilsetdi-de meň jennete barýanym diýipdir. Şol adam aýtsa mäkämräkmi ýa Ýaradan Alla aýtsa mäkämräk? Şol adam öwrülip aýtsa, şaýat biz aýtdyk, aý jyndyr, aý şeýtandyr, aý perişdedir, aý arhawdyr, şaýat şoň agzyna biri ökünýän bolsun diýjek. Emma Ýaradan Alla aýdýa şu gürrüňler boldy diýip. Emma Ýaradan Alla aýdýa şu gürrüňler boldy diýip. Emma Ýaradan Allahu Rabbul Alemin aýdýa şu gürrüňler boldy. Ony jennete saldyk, o-da şeý diýdi diýip. Oňa Hudaý Taala ýene iki aýat galdy. Wa ma anzalna ala kawmihi min ba'dihi min jundin minas sama wa ma kunna munzilin. Hudaý Taala aýdýar, ona öldürdiler diýär. Indi bu adamlara azap injekdir. Tamam boldy indi. Allaň beren möhletiniň gadryny bilmediler. Hudaýyň beren fursatynyň, wagtynyň gadryny bilmediler. Hudaý Taala aýdýar, Wa ma anzalna ala kawmihi min ba'dihi min jundin minas sama. Hudaý Taala aýdýar, şol adamy öldürenlerinden soňram Şolaň kowmuna, şu Antakiýa şäheriň adamlaryna goşun-goşun, goşun-goşun perişde iberemak diýipdir, şolary heläk etsinler diýip. Wa ma kunna munzilin. Men Hudaý emr etmedim diýipdir. Baryň ýagyň şol obak diýip aýtmadym diýipdir. Näme diýip, o ulakon şähere perişdeleri ibermek gerekkä diýipdir. Birje perişdäni şolar öldür diýip iberdim diýipdir. In kanet illa saýhatan wahide, feizâ hum hamidun. Perişdeleň birine aýtdym diýipdir, şu obaň derwazasynyň gapysynyň baryna bar-da, bir gygyrdyk aýt hemmesi öler diýdim diýipdir. Ejizje adam-da. Oňa goşun-goşun perişde ibermedim diýipdir. In kanet illa saýhatan wahide, Ferişde gel akana şu obaň başynda bir ses edipdir, feizâ hum hamidun, eşden adam doňup ýykylaýanmyş-da. Hamidun diýdigi sessiz galdy diýdigi. Bir saniýe däl bir ses bilen şäherde bir diri adam galmandyr-da. Öýle salym hemme kişi öli ýatanmyşdyk-da. In kanet illa sayhatan wahide birje ses bilen diýipdir. Fe iza hum hamidun ýaňy gürläp duran, harlap duran, gygyryp duran, gülüp duran, kepläp duran, saýrap duran adamlar hemmesi dymdyryk bolup öli ýatdylar diýipdir. In kanat illa sayhatan wahida. Birje ses diýipdir. Baý aýlap-aýlap, aýlap-aýlap gygyrma däl diýipdir. Fereşde birje ses etse diýipdir. O näjere ses edenini Allah bilýär. Bir rowaýatda fereşde gel akana derwazeýi şäher we şäheriň gapysy açylýar. Şoň iki tarapyna söýegine ýaplan akana ses edipdir. Şäheriň içindäki adamlar şo durşuna ýykylypdyr-da. Şu ses eşidende ýöne ýykylaýanmam ol ýüregi ýarylyp. Şu sesiň aýlyňjygdygyna. Şo sesiň howlnakdygyna göterip bilmändir. Indi Allah Taala näme diýýär? Ýaňy okaýan aýadym ýene mana aýdayyn. Wa ma anzalna ala kawmihi min ba'dihi min jundin minas sama. Olary heläk etmeden çürim goşun-goşun perişde iberemak diýipdir. Birje ses bilen heläk boldular diýipdir. In kanet illa sayhatan wahida. Bir ses etdi ferişte hemmesi ölüp ýatdylar diýipdir. Fursat, muhlet, ol wagtyky Allah olara berdi, onuň gadryny bilmediler.